Çağan bizden kıyynygyn ötüsdi. Türkmenistanda döwlet urruşy bolman ykdysadyety dolu ýagdaýda sananan çykdy. Bu ýagdaýda halk pul gazanyp maşgalasyny eklemekde kynçylyk çekýändigini, türkmen watandaşlarynyň öz dillerini aýtmagy bilen subutnamalarda halka ýetirildi. Bu ýagdaý bolsa Türkmenistanyň terrorist topor üçin adaty bir ýagdaý görnüşinde galdy. Türkmenistandaky özüne hökümet diýip adlandyrýan terrorist topory ýurtda ykdysadyýetyň ýokdugyna garamazdan Ukraina döwletine gumanitar azyk haryt kömegini uğradýandygy habar berildi. Terrorist toporunyň türkmen halkynyň ruhsatsyz gumanitar kömek berme kararyny alandygy köp sanly türkmenistanlylarda närazyçylyk döretdi. Türkmenistanyň öz halky ýaşaýyşyny dowam etdirmek üçin elinden geldigiçe maşgalasyny eklemäne inançda da gündelik ýaşaýyş durmuşyny agyr günlerde geçirýändigi hakykat ýüzünde galýar. Emma welin ykdysadyýetyň çöken ýerinde terrorist toporuň başga döwletlere gumanitar kömek bermegi ýalandan döwlet bolma şeklini görkezýändigini görse bolýar.